Dünya näme? Dünya her zady sen Hudaý Taaladan alyp galýan bolsa. Her näme bolsun. Eger özüňi ýokdan bara getiren bir Allah Azza Celal'dan alyp galýan bolsa, dünya şu her näme bolsun. Eger Hudaý saklanan hassa bir zamanna öýlenmedik dost. Eger uykudan turan wagtymyz haram kepleşmek, Hudaý Taalaň söýmeýän irtibatlary, bu dünýäň bu dağınıklary bilen, bu kafirlaň biz musulmanlaryň üstüne işleýän zatlary bilen ýene de öz umrumuzy ismes bazyla bilen biderek haçan kepleşsem, haçan görsem, haçan irtibat baglasam men umrumyzy geçirtek, näme bolmaly bu musulmançylykla? Kime galmaly dünýäň bolup barşy? Hudaý Taala metni Kur'an'da aýdypdy: "Malakum ila qila lakum." Ey musulmanlar, näme bolýar size? Hudaý ýolyna gitmeli bolanda süýnüşpätiňiz hem baňy diýip aýtýar. Birimi hesabyny çekeýlik musulman dogalla. Endülüs, İspaniya 800 ýyl, 700 ýyllap sen ýanyk musulmanyň elindedir. Bir näçe heftemin nazar gurruny geçenler 1000 tane sütunu var bir mescidin kurtulada. 1000 sütun, şu mescitte 4-5 sütun ma. Yani ne kadar ulukun mescid bolmaly. Şu mahal kimin eline? Kafirlaň eline. Mescidin içinde can uruwaty. Zırın zırın içi bottan nole. Dünýäň ýüzünde ikinji ulukun mescid. Portugalyň o tamam İtalya, Fransa, İngiliz o ağıldan biriktirip Endülüs'i, İspanya'nı alaylıyın, Müslümanlığın elinden çıkaraylıyın diyenle bernamalarını gözüme döneyin bir qowqulağız. Awwal qeytiyani işleren Müslümanlığın arasında ağda ağlalık etmek. İkincisi, aralarında bu kadar casusları koyupturlar Müslümanlığın arasında. Onun vazifesi şi, sen 1000 yaşımda 13 yaş bilen 30 yaşdaki jawan oglanlaň we jawan qyýylaň gurruny näme? Şonu ýetirip durmaly kafirlara. Jasusla gelýänmişler musulmanlaryň jawanlaryň arasyna, jawan qyýylaň jawan oglanlaryň arasyna. Eşdiýänmişler jawan oglanly gurruny etýän bolmaly. Erti bilen bir dosta sataşya. Yoksa da men Yasiniyat bilýän, Yasin ýani suran sen bilýänmi diýän bolmaly. O jasus eşdiýäti. O bir diýän bolmaly men amma Juzayat bilýän diýän bolmaly. Beýlen bir jawan oglan men 5 pariyat tutdum diýän bolmaly. Beýlen biri men täze tebarragat tutdum diýän bolmaly. Beýlen biri aýtýan bolmaly men ýüzünden täze qabady bilen hatmetdim diýip. Beýlen bir aýtýan bolmaly, qumar goýmany, at çapmany men hewri ökdi kafirler bilen çarşmaly bolsa diýän bolmaly. Beýlen bir jawan oglan, namazymy äpbermänjek, näýze wurmaga, şemşir bilen kılıç bilen çarşmaga men ökde boldum musabaga berseňiz men amada, tamam şüjürek. Bir pişrefdi taraqqin sünnet kepleri jasusly eşdenne barıp kafirlere haber berýäli diýe. Musulmanlara gaşyn Endülüs'e, İspanya gaşyn uğrama, uğrasaňyz basyljaňyz gözüňizde görünip dursun diýip. Aham bir gün jasuslaň biri görüpdir bir jawan oglan ağlapdy. Bir 20 ýaşynda, 23 ýaşynda bir jawan musulman ağlapdy. On bir jasus we şahstan barıpdyr, näme ağlaýan? Biçare öz izzetini, öz Hudaýyny, öz dinini, öz musulmançylygyny ýadyndan çykaran jawan oglan aýdypdyr. On jasus son bilen akda. Men nipdir bir qiýy gowur ýadım. O da meni gowurardy. Indi maňa geljekkä diýe şoňa aglawatin nipdir. Şoň yankı kafir ertiye koymane barıp kafirlere haber veripdir. Şu ne olsa uğran basarsanız Endülüs'ü deyipdir. İnni pikirleri üyütkedi musulmanlığın jawan oglary.
inni pikirleri üýtgedi gyýdaglarlar diýipdir. Inni ogran gaýgysız alarsyňa diýipdir. 3 ay 4 aýyň içinde Endülüs musulmanlygyň elinden çykýar. Gözden musulman dogalla. وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهُ وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ Hudaý zulmetmedi, welikin insanly öldürüni zulmetdiler. Bir gyýdy gowur ýadım, inni maňa geljekkä diýdi, şoňa gözi ýaş edýärdi. Şoňa aglap ötin. Jowan oglan şoň menen ömrüni geçirmeli, işläde garrymali. Bir musulman iki kalbinde Allah wa men şu sahabalar peygamberimden getiren dinin içinde men musulman dip aýdywati la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dip de aýdywati ýene ömrüni şoň sünne geçirmeli. Bir beter musulmançylyk bolmar musulman dogalla.